Dünýäni tökeden ýok. Dünýäni tutup alyp giden-de ýok. Dünýäni bir het işlemeli, a boldy daşy. Köpeldip näme etjek şony? Nirä alyp gitjek sen şony? Aýlanyp dursa bolýar-da, aýlanyp dursa. Pygamber Huda aleyhisselam biz bereketiň yzynda-da. Biz işimiziň ösmekliginiň yzynda. Iş kim ösdürýär? Wallahu ýakbidu we ýabsut. Allah günüň yşygy daraltýan-da şol, giňişlik salýan-da şol. Meşkat şerifde hadys gelýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam hadys aýdypdyr. Mefhumy şeýle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, bir adam bir daglyk ýerden, şeý bir ýerden bir ýere barýar, ýörüp barýar. Birden-de asmandan bulutdan bir ses geldi diýýär. Asmandan bir ses geldi. Eý bulut, bar falanyň ýerine ýag. Ol adam etekden geň galdy, näce adam bolmasy? Bir adamyň ady tutupdy asmandan. Bulda dessur berýärler, bar palanyň ýerine ýag. Ajap bir adam bolmaly, bulduň yzyna çykyp gitdi diýýär. O bulut diýýär bir daşlygrak ýerde durdy diýýär. Ýagmana durdy diýýär. Şaýat siz görmedik bolsaňyz, men gördüm, daşlyk ýere ýagyn ýaganda, o siňmeýär-de, şallaklap bir gaýtýar şi, şeýle akar bolup, bir özi bir äjipdir, çalamjak bir akar bolýar. Şondan akar bolup gaýtdy, bu-da şoň yzyna düşüp gaýtdy diýýär, gaýtdy, gaýtdy, gaýtdy. Görse o bir adamyň hol ýerine elinde pil, beýle şeýle suw akdyryp gezip ýör diýýär. Bardy salam aleýkum we aleýkum esselam. Onda sen kim? Men palany. Onda sen näme etýäň diýipdi. Näme soraýaň? Onda ýaňy seň asmandan adyň tutuldy. Bulda-da dessur berdiler. Sen bar falanyň ýerine ýag, şo seň adyň, seň adyň tutdular şo diýýär. Sen näme etýärsiň? Ki seň adyň asmandan tutdular, bulda dessur berýärler. Onda sen diýipdi, soradyň indi men aýtmaly bolýan. Onda men malymy üç bölýän diýipdi. Malymy üç bölýän. Bir bölek öz zenana oglan-uşak iri-çermiňki. Ýene bir bölek şu öz dükänim bolsun, ýerim bolsun, ekerançylygym bolsun, telaşkarym bolsun, şu işi ösdürmeden çürim. Bir bölegi-de Allah Tagalaň ýoluna bermeden çürim diýdi. Men malymy üç bölýän diýipdi. Şu gadar Allah Tagala şoňa bereket beripdir. Bizde şu günki bereket gerek bolsa musulman dogan, şu dünýäni kanaat etmeli, Ertirden ta ikindini işleýäňde boldy-da näme, işlemeli diýen gürrüň ýok. Halal çörek gazmak-da ybadat. Emma din ugurda öwrenmeklik, a men şundan beýläk Kuranymy öwrenjek, şundan beýläk men halal-haram öwrenjek, a men neme neme dinime wagt goýjak men. We şu emr märuf eden Allah te behterin ummat diýip dur, ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak behterin ummat. Biz şu behterin ummata girjek bolsak, Faruk Azam razyýallahu anh näme diýýär? Siz ýagşa çagyryp ýamandan gaýtar, biziň wezipemiz şu. Nagadar musulman doganlarymyz bar hemsaýalarda metjide gelenok. Jawan oglanlar metjit esasy namazy bilenaklar. Adamlar bar şu hut öz obamyzda La ilahe illallany aýdyp bilenaklar. Şolara kim sataşmaly? Pygamber geljekde kim sataşmasyn? Biz wezife hususy biziň her gaýsymyz şu zatlary etmeklik ýöne onça hut sazy gerek. Derzemli hut sazy hanawada sazy gerek. Derzemli kişi zatlar zähmet çekýär, jamaň gybalynda biziň wezipemiz bar. Onda Allah Taala näme diýýär? Wal tekum minkum ummetun yed'una ilal haýr. Baýat sizlerden bolmaly bir jamaaty. Ki näme etsinler? Yed'una ilal haýr. Haýra garşy çagyrsynlar. Hemişe şola işi islama garşy, Kur'ana garşy, diýanata garşy külli suratynda zähmet çekip durlar islama, islamyň hökümlerini aýdyp. We her wagtda jamaada tereke görseler, gaýtarsynlar. Ýagşy aýtmaly ýerde ýagşyny aýtsynlar. We ýa'murune bil ma'ruf. Sizden bir jamaat bolmaly, ýagşa çagyrsynlar, ýagşa emr etsinler, we ýenhewne anil münker terekeden gaýtarsynlar. We ulaike humul muflihun. Has şu jamaat nejat tapjak jamaatdyr. Elimizden gelýän mukdarça Allah bilen pygambaryň dinine zähmet çekmek. Bu zatlar biz nirde eşidipdiris ahyry? Maňa saňa şu oglanjyklygyňdan sallançagyň ugry ýönde, oguljygym, özüň gowy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn, sallançak gaty ipdirip goýberipdirler. Bizde şu ynanypdyr şeýle şu şuny özümiz gowy bolsak boldy biz, namaz okaýsaň araat tutsaň boldy, halk bilen näme işiň bar seň? Seň boýnuňa düşdümi o? Seň boýnuňa düşmek gerekýär, seň boýnuňa oklapdyrlar inälekem. Ýöne biz şundan habarymyz ýok musulmanlygyň.